30 gradus, 60 gradus, 90 gradus we 45, 45, 90 gradus üçburçlugyny tarap we burçlaryň arasyndaky baglanyşygy geçýär. Ýagny 30 gradus, 60 gradus, 90 gradus şeýle üçburçlugymyz bar. Ýagny 30-yň garşysy n, 90-yň garşysy 2n, 60-yň garşysy n kök 3. Ýagny şu şu taraplaryndaky uzynlyklar nireden gelip çykýar? Ýagny şu graduslar bilen baglanyşykly nädip gelip çykýar, şony nesip bolsa düşündirjek. Birem 45, 45, 90 gradus üçburçlugymyz bar. Ýagny iki tarapy deň, iki burçy deň, iki tarapy hem deň elbetde. 45, 45, birem 90. Ýagny 45-iň garşysy n, 45-iň garşysy n, 90-yň garşysy n kök n kök 2. Şuňa deň. Indi şular nädip gelip çykýar? Şony nesip bolsa häzir subut edip görkezjek ilki. 30, 60, 90. 30 gradus, 60 gradus we 90 gradus. Ýagny şu nädip gelip çykýar şu üçburçlugy? Ilki bilen deň taraply üçburçluk alýarys. Deň taraply üçburçluk hemme tarapy deň bolan üçburçluga deň taraply üçburçluk diýilýärdi. N diýeli N, N. Elbetde Burçlaram 60 gradus bolýar olaryň deň taraply bolany sebäpli hemme burç hem deň bolýar. Üç burç hem deň bolýar. Çünki taraplar hem deň, burçlar hem deň bolýar. Ýani hemme tarap deň bolany sebäpli. Indi şeýle 60 60 60 taýdan bir beýiklik geçireli. Şeýle. Şu taý 90 gradus. Şu deň ikä bölýär. Şu n gatnaşan 2 bolýar. Bu da n gatnaşan 2 bolýar. Indi bize şu taýy gerek, indi şu taýy. Şu taýam A diýsek, A diýeli. Indi şu üçburçlugyň seredýär, göni üçburçluk, ine 90 gradus bar. Pifagoryň teoremasy bilen şu A-ny tapmaly men. A-ny nädip tapýan? Şu üçburçlukda, ýagny şunuň kwadraty goşmak şunuň kwadraty deňdir, şunuň kwadraty. Ýagny katetleriniň kwadratlarynyň jemi Gipotenuzanyň kwadrady deňdi. Ýagny A-nyň kwadrady goşmak n gatnaşan 2-niň kwadrady deňdir n-iň kwadraty. A-nyň kwadrady goşmak şuň kwadrady n-iň kwadraty gatnaşan 4 bolýar deňdir. Bulam n kwadrat. Indi A kwadrat deňdir şu goşmak beýle aýyrmak bolup geçýär. N kwadrat aýyrmak n kwadrat gatnaşan 4. A kwadrat deňdir. Şunuň aşagyna bir goýup, şuny dörde köpeltsek, maýda bolup deňäris. Dört n kwadrat aýyrmak n kwadrat üç n kwadrat gatnaşan dört bolýar. Indi mundan kök alsak, her tarapdan kök alsak, a deňdir n kök üç gatnaşan iki bolýar. Şu a-myz a-myz n kök üç gatnaşan ikä deňkeni. Onda şu üç burçlugy alaly, şeýle çyzaly. Şu üçburçlugy alsak, şeýle çyzsak, şu taýy 90 gradus, şu taýy şu A, A-myz nämedi? N kök 3 gatnaşan 2. 60-yň gelen tarapy. Bu taýym şu ikä bölemizde 30 bolýar şu taý. 30 gradus. Şu taýym 30 gradus, 30 dereje. Onuň garşy N gatnaşan 2, ine şu 30-yň garşysy N gatnaşan 2, 90-yň garşysy N deň. Ine şeýtsegem bolýar aslynda ýöne şuny drop bolmasyn diýip aşaklaryň şuny hemmesini 2-ä köpeldilýär. Şeýle 2-ä köpeltsek, 2-ä köpeltsek näme bolar? Şu bolar. Şu ýerden çyzaly. Şu taýa 2n bolar. Bäri ikiler gysgalyp n galar. Bärden şu ikilerem gysgalyp n kök 3 bolar. Ýagny 60-yň garşysy, bulam 30-yň garşysy. Düşnükli? Bulam 30 60 90 üçburçlugynyň sudy. Indi bolsa Indi bolsa 45 45 93 burçlugymyz bar. 45 93 burçluk. Bu ýerde iki tarapy deň bolýar, iki burç hem deň. Ýagny şu taý n, n ýene 45 derejeleriň garşysy. Şu 45 derejeleriň garşysy ikisem deň bolýar. Birem Şu taýy bilemzok. Şu taýy biz A goýýan. Edil ýaňky ýaly Pifagor teoremasy bilen, ýani şu taýy tapdyk-a. Şuny ýaly. N-iň kwadrady goşmak şu N-iň kwadrady deňdir A-nyň kwadrady. A-ny tapjak bolýan. Bäri 2 N-iň kwadrady bolýar deňdir A kwadrat. Indi kök alsak, her tarapdan kwadrat kök alsak, N kök 2 deňdir A bolýar. A-ny tapdyk diýmek, A-myz N kök 2 ikä deň ekeni. Şu taýdan ýazaly onda. A deňdir N kök 2. Ýagny şu formula gelip çykdy. Indi elbetde şular nirede ulanylýar? Meselem, şuny hem birazcık görkezeyim size. Diýeli şu üç burçly garaly. Hatda şu taýy çyzsakmy? Bir şu taýy işläýin ony. Şu taýda meselem sinusyň bahasy, kosinusyň bahasy, tangensiň, kotangensiň bahasy elbetde şu üç burçluklardan çykarylýar. Meselem, Sinus 30. Şuň bahasy, ýani ýatlama hökman däl, şu üçburçlugy bilsek, görnüşini bilip bilýäris. Nädip? Sinus diýmek garşy katet gatnaşan gipotenuzady. Ýagny n gatnaşan 2n. Gysgaltsak, bir gatnaşan 2 bolýar. Ýagny sinus 30-yň bahasy 2-den 1-e deň. Indi sinus 60 diýeli. Indi bu burça seredýäs. Şuň garşy katet n n kök 3 gatnaşan 2 n n kök 3 gatnaşan 2 n. Bärde n-leri gysgaltsak, şulary gysgaltsak kök 3 gatnaşan 2 bolýar. Indi kosinus hem şeýdip tapyp bileris. Kosinus 30 kosinus 30 ýagny Esas katet şu gatnaşan, ýagny gipotenuza n kök 3 gatnaşan 2 n, bärdenem kök 3 gatnaşan 2 çykar. Kosinus 60-am seredeli, tapaly. Kosinus 60-am, indi şu burça seretmeli. Esas katet gatnaşan 2 n. N, 2 n olam 2-den 1-e deň. Ýagny şularyň bahalary şu üçburçlukdan gelip çykýar. Muňa hem seredeli. Muňa da seredip geçeli. Sinus 45. Sinus 45 näme? Garşy katet gatnaşan gipotenuza. Ýagny n gatnaşan n kök 2. Şular gysgalýar. Bir gatnaşan kök 2 bolýar. Hä, indi şuda bir gatnaşan kök 2 bar. Şuny maýdalawjyda aşakda kök bolmazlar, şonuň üçin şuny çatdyrymyz bilen köpeldýäs. Kök 2-e köpeltsek, ýokary kök 2, aşagam 2 bolýar. Ýagny sinus 45 kök 2 gatnaşan 2-ä deň. Elbetde, kosinus 45 hem tap görkezeli. Kosinus 45 Bulam islendik burç aňat bilersiň. Şu burç alsaň bolýar, muny alsaň bolýar. Çünki ikisem şo bir zat. Näme diýýäs? Esas katet gatnaşan gipotenuza, ýagny n gatnaşan n kök 2. Bärde n gysgalýar. Bir gatnaşan kök 2. Munam kök 2-ä köpeltsek deňdir. Bir gatnaş kök 2 gatnaşan 2 bolýar bular. Elbet tangens hem kotangens hem şey tap biler. Ýagny kyn ýeri ýok. Bolýar diňläniňiz üçin sag boluň köp köp.